Lebap vilayatynyň merkezi şäheri Türkmenabadda täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçiriljek döwlet çärelerine görülýän köpçülikliň taýýarlyklar geçirilip başlandy. Adatça bolşýaly bu çärelere medeniýet we bilim işgärleri, şeýle-de talipler mejburi gatnaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan taliplerin bir näçesi mejburi çäreleri harby gulluk atlandyryp bulara näýilelik bildirýär. Bu çäreleri Seyit Nazar Seydi adyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institututynyň 1-nji, 2-nji we 3-nji kurslaryny okuyan talip gyýyllaryň we oglanlaryň hemmesi ýaly gatnaşmagy borçly edildi. Diýip Lewaply talip anonimlik şertinde aýtdy. Taýýarlyk çäreleri şäheriň bir tarap Türkmenistan köçesiniň ugrunda yerleşýän Ruhyet köşküniň öňünde geçirilýär. Bu ýerde 31-nji dekabrda akşam köşküň öňünde dikilen arçanyň ýanynda döwlet telewiziýalary üçin sahnalaşdyrylan bayramçylyk dawarasynyň geçirilmegine garaşylýar. Bu okuw däl, bu gulluk institutyň düzgünleri harby bölümiň düzgünlerinden tapawutlanmaýar. Talipler ençeme saгаtlap sowukda durmaly bolýarlar. Kim garşy çykmagy synanşsa onuň bilen aýratyn gürrüň edilýär diýip talipleriň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Ýokary okujaýynyň talipleriniň sözlerine göre sahnalaşdyrylan dawarada ulanıljak kiçi döwlet baýdaklary, şaharlar we boynu dakylýan bezek serişdeleri talipler tarapyndan öz hasabyna satyn alynmaly edilýär. Öň her toparyň eline öňkü ýyllardan galan baýdaklar bardy. Emma bu ýyl ýolbaşçylyk täze ýylla täze baýdak, täze şahar bolmaly diýip görkezme berdi. Diýip talip belleýär. Onuň tasdiklamagyna görä täze ýylyň öň ýanynda bu haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy hem talipler üçin goşmaça maliýe kynçylygyny döredýär. Bu çykdagylar etraplardan gatnaýan taliplere hasta agram salýar. Talipler bayramçylyk dawarasyna gatnaşmak üçin egin eşik boýunça hem anyk görkezmeleriň berilendigini aýdýarlar. Çäre gatnaşan gelin gyzlaryň ählisine ak renkli kurtka, oglanlara bolsa qara renkli palto giýmegi tavsyrdylar. Dekanyň sözlerine görä howanyň sowukdygyna garamazdan şapka ýa-da telpek giýmegi ruhsat berilmeýär. 1-2 saat şapkasyz duranyňyz bilen hiç zat bolmaz diýip aýtdylar. Diýip talip bu görkezmelerin saglyga hop awandyrýandygyny hem aýdýar. Howa maglumatlaryny çap edýän AQWeather neşirine görä 15-nji dekabrda Türkmenabadda howanyň temperaturasy gijesine -1 gradusa we gündüzi 6 gradusa deň. Bellesek adatça Türkmenabadda dekabr aýynyň ahirinde howa hasta sowap, howanyň temperaturasy gündüzine 0 gradusa çenli aşaklaýar. Käte ondan hem pese gaçýar. Söhbetdeşlerimiz mejburi çäreleriň täze ýyl gijesi bilen hem çäklenmeýändigini aýdýarlar. Institutyň talip oglanlarynyň tas ählisinden 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda ýerden saat 6-da şäheriň baş baýdak meýdançasynda geçiriljek baýdak galdyrmak dawarasyna gatnaşmak talap edilýär. Etraplardan, dänewden, çärjewden, saýatdan, farapdan gatnaýan talipleriň ýerden saat 6-da şäheriň merkezine nädip ýetmeligi barada hiç kim pikir etmeýär diýip taliplerin ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Talipler mejburi çäreleriň soňky ýyllarda ýokary kujaýlaryna girmek isleýän ýaşlaryň sanynyň azalmagyna hem täsir edýändigini belleýärler. Ýaşlar beýle şertlerden gorkýarlar. Emma bu ýagdaýyň dowam etmeginde özümiziň hem sessiz galmagymyz rol oýnaýar. Diýip talip sözünü jemledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň değişli häkimiýetlerinden şolsanda bilim müdirliginden we Agzalan institutdan telefon arkaly resmi tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda şanly bayramçylyklarda ýa-da senelerde geçiriljek dawaralara büdjet işgärleri, talipler we okuwçylar mejburi gatnaşdyrylýar. Bu dawaralara bir näçe hepde käte bir aý öňünden taýýarlyk görülüp başlanýar. Gatnaşyjylar howanyň aşy sowukdygyna ýa-da aşa ıssydygyna garamazdan açyk meýdanda geçirilýän taýýarlyk çärelerinde ençime saгаtlap dik aýak üstünde durmaly bolýarlar. Türkmen häkimiýetleri 10 ýyllyklaryň dowamynda gaýtalanyp gelýän bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozgap maglumatlara tesvir bermeýärler. Mejburi çäreler we onuň ilatyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada resmi medpuat hem hiç ýyly habar bermeýär.
Lewap sevtinini ýyladys mövsüminiň başlananyny bir näçe aýyň geçenligine garamazdan erkek muallimlaryň mekteplerde çekýän giýjek nowatçylyklary şinlik hem dowam edýär. Pedagoglar mezur rahmetden nägile bolýar diýip Azatlygyň habarçysy 16 dekabrda habar berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan çeşmäniň tasdiklamagyna görä, yerli häkimetler magar fişkarlarynyň mezur rahmetden nägile bolup edýän gurrunlaryndan habarly we olaryň garaşsyz metduata maglumat syzdyrmagyndan ätiýaz edýärler. Mekteplerde gödäwçilik güýçlendirilýär we edilýän talaplar hassa berkidilýär diýip Türkmenawat, Kerki şäherleriniň Çärjek etrawynyň mekteplerini işleýän bir näçe muallim bu maglumaty tasdik etdi. Türkmenawatyň daşary ýurt dillerine ýörüýteleşdirilen 2-nji orta mektebiniň bir mualliminiň aýtmagyna görä, oktyabr aýyna başlanan giýjek nowatlar şinnem üýtgöksiz dowam edýär we adamlary gaty ýadatdy. Bize yazmaklaryna görä giýjek nowatlar ýyladys mövsümi gutorýança dowam etdirilýär. Erkek muallimler az bolan soň her birimize aýda bir näçe gezek nowat düşýär. Käte bir hepdäniň içinde mektepde 2 gezek giýjek nowatçylyga galmaly bolýar. Dip Azatlygyň söhbetde saýtdy. Onuň sözlerine görä, giýjek nowatlar resmi taýdan mektebiň ýyllylygyny üpçün edýän ýyladys galanlaryna gödäwçilik etmek hökmüni düşündirilýär ýa-da häsiýetlendirilýär. Şol wagtda mektep garagullary we tehnik işgärler hem öz hünär borçlary hökmüni ýyladys galanlaryna gödäwçilik etmeli bolýar. Şeýle ýagdaýlarda muallimlaryň nowatçy goýulmagynyň olaryň hünär borçlary bilen baglanyşykly dälligi, ýagny bu işe göni goşulmaly dälligi aýdylýar. Ikinji tarapdan Çärjek etrawynyň 22-nji orta mektebinde işleýän bir muallimiň tasdiklamagyna görä, bu nowatçylykdan öňküleri ýaly pul arkaly gotulmak mümkinçiligi hem saklanyp galýar. Direktor bilen asasan gurulasilýär. Aýyny 300 manat berseň nowata goýmaýarlar. Pul bermedikleri bolsa giýje iş ýerinde galmaly bolýar. Dip söhbetdeşimiz bu hil sowdalaryň tas açyk diýen ýaly edilýänligini belledi. Aýry-aýrylykda gurlaşylan muallimler soňky hepdelerde ýagdaýyň hassa agyrlaşanlygyny aýtdylar. Garaşsyz metduat bilen habarlaşan muallimlaryň hem bardygyny bilip häkimlikler gödäwçiligiň has güýçlendirilmegi üçin baş edýärler diýip çeşme aýtdy. Kerki şäheriniň Takyk bilimleri ýörüýteleşdirilen 2-nji orta mektebiniň mualliminiň sözlerine görä, inni muallimlary giýjek nowat wagtyna mektepden daşaryk çykmak hem düýbünden gadagan edilýär. Öňkä garanyňda häzir gödäwçilik has berkidildi. Giýje mektepden çykmak, öýe gidip gelmek düýbünden gadagan edildi. Islendik wagt welaýat häkimliginden jaň gelip biler diýip berk duýdurýarlar. Jaň gelende etherler ýaly mektebiň adyny, wizipäňi, familiýaňy aýdyp jogap bermeli. Dip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, geçen ýyly bolşy ýaly bu ýyl hem giýjäniň ýaryny häkimlikden jaň etmek ýagdaýlary gaýtalanýar. Şeýdip muallimlary ertireçenli mektepde daşaryk çykman oturmagy mezur edýärler. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan muallimler bu ýagdaýyň pedagogyň umuman adamyň mertebesini kemsidýänligini, maşgala durmuşyna gaty yaramaz täsir edýänligini öňe sürdiler. Biz ilki adam, soň muallim. Emma bize garawul ýaly, nowatçy ýaly garaýarlar. Zähmet kodeksi kagaz ýüzünde galdy. Muallimiň hukuklary dogly depilenýär. Dip lewaply söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmenistanyň zähmet kodeksine laýyklykda giýjelerini ýerine ýetirilýän işler üçin goşmaça hak tölenmeli we işgär öz iş şertnamasyny görkezilmedik başga bir işe mezur edilip ýa çekilip bilinmeýär. Amerikanyň we Ukrainanyň resmiýetleri Russiýanyň Ukrainadaky ursuny betetmäge gönükdirilen 2 günlük gepleşiklerde epetli öňügidislik kazanylandygyny aýtdylar. Maglumata görä Washington Kiýew üçin NATO'nyň 5-nji maddasyndaky özara goranyş borçnamasyna meňzeş howpsuzlyk kepilliklerini teklip edipdir.
Gündogurdaky Donetsk regionunda Kiýewiň häzirim gözegçilik edýän territoriýalarynyň geljegi ýaly möhüm meseleleri boýunça sowalar saklanyp galýan hem bolsa, Amerikanyň prezidenti Donald Trump ikinji jahan urşundan bäri Ýewropadaky iň uly we iň gany konflikt hasaplanýan urşy betetjek lalasyň odolklardan has ýakyn görünýändigini aýtdy. Biz muny amal etmäge çalışýarys we meniň pikirimçe häzir has ýakynlaşdyk diýip Trump 15-nji dekabrda Ak Tamda jurnalistlere aýtdy. Ol muny Berlinde bir näçe gün dowam eden Ýewropa, Amerika we Ukraina wekilletleriniň gepleşiklerinden soň aýtdy. Numerous conversations with President Putin of Russia, and I think we're closer now than we have been ever, and we'll see what we can do. Biz Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen köp gurundes bolduk we meniň pikirimçe häzir öň hiç bolmadyk derejede ýakynlaşdyk. Indi näme edip biljegimizi göreriz diýip Trump sözüne goşdy. Trump soňky günlerde Putin bilen gurulaşandygyny aýtdy. Emma gurundyslygyň wagty ýa-da mazmuny barada jikme-jik maglumat bermedi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski gepleşikleriň kyn geçendigini, ýöne peýdaly bolandygyny aýtdy. Ukrainanyň baş gepleşikçisi Rustem Umerov bolsa, Berlinde Ak Tamyň ýürütip wekili Steve Witkoff, Trump'yň giýewsi Jared Kushner we beýleki Amerikan wekilleri bilen duşuklaryň dowamında hakyky öňügidislik gazanylandygyny belledi. Bu hili gurrunlar hiç wagt aňsat däl. Size dogry maýdaýyn. Ýöne bir netijeli gurrun boldy. Köp jikmejiklik bar. Hakykatdan hem ören köp. Diýip Zelenski Amerika Ukraina duşugundan soň geçirilen Nemes-Ukrain işewirlik forumunda aýtdy. Soňra Zelenski Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz bilen bilelikdäki geçiren metbuat ýygnygynda territoriýa meselesi boýunça taraplaryň tapawutlarynyň bardygyny aýdyp, bu temanyň ýapylmandygyny belledi. Territoriýa meselesi ören agyrly. Biz Russiýanyň näme isleýänligini ýüz göterim bilýäris we meniň üçin esas zat Amerikalılaryň bu meselede meni eşitmegi boldy. Diýip Zelenski aýtdy. Meniň pikirimçe Amerikanlar ara çökmünni meseleler çözmegiň dürli usullaryny, şol sanyny territoriýa we Ukrainanyň dikeldişiniň maliýeleşdirilmegi ýaly uğurlary synap görerler. Diýip ol sözüne goşdy. Zelenski Kiýewiň hatda de facto görünüşde hem Ukrain güýçleriniň häzirem gözegçilik edýän Donetsk regionunyň topraklaryndan el çekmegini talap edýän tekliplere garşy çykyp gelýär. Seýle hem eger Ukraina Donbassda öň hatardan ýa çekilmeli bolsa, onuň pikirine görä Rus güýçleri hem soňa laýyk deň derejede ýa çekilmelidir. Russiýa bolsa Ukrainanyň gündogurundaky Donbass diýip atlandyrılan sebitlerden Kiýewiň territoriýa egilsigi hukmynda el çekmelidigini tekrarlaýar. Putin bu şert ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda Russiýanyň bu ýerleri güýç bilen eýelemegi dowam etdirjekdigi bilen haýwadatýar. Merz umytly çykyş edip 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýanyň dolu gowrumly çözüşi başlanandan bäri ilkinji gezek hakyky paragçylyk prosesi wagtyndaky mümkinçilikleriň iň ýokary derejesine ýetendigini aýtdy. Ol seýle hem Ukrainanyň howpsuzlyk kipillikleri ýaly etaty mesele boýunça Birleşen Ştatlaryň uly maddi goşun teklip edendigini belledi. Ýewropa Birleşiginiň 7 ýurdy, Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary we Zelenski 800 000 etgerden ibarat Ukrain goşunyny Ýewropanyň ýol başçylygyndaky köp milletli güýji seýle hem soňu bilen o katyslyklary betetmek düzgününiň ýerine ýetirilişine gözegçilik etmek üçin Amerikanyň ýol başçylygyndaky barlyk teljeris we gapma garşylyklaryň öňüne alyş mexanizmini goldaýan 6 maddalyk bilelikdäki beýanat taýýarladylar. Sol bir wagtda bir näçe habar agentligi Amerikan resmiýetlerine talgylanyp, Berlindäki gepleşiklerde ara alınıp maslahatlaşylan teklip edilýän goruk çäreleriniň 5-nji madda meňzes hukmynda häsiýetlendirilendigi ýazdy. NATO'nun esaslandırıcı şertnamasynyň 5-nji maddasynda ýaranyň bir agzasyna edilen hüjümüň olaryň ählisine edilen hüjüm hasaplanýandygy bellenilýär. Washingtonyň seýle howpsuzlyk kipilliklerini nähili görnüşde üpsün edip biljekdigi barada jikme-jik maglumat berilmedi.
Emma habarlarda resmiýetlerin beýle tiklibiň elmydamy stoluň üstünde durmajakdygyny aýdandygy hem nyktalýar. Putiniň metbuat wekili Dmitri Peskov 15-nji dekabrda Ukrainanyň NATO goşulmagynyň öňüni almak meselesiniň Kremle görä itlendik paragçylyk lalasygynyň esasy üstünleriniň biri bolup durýandygyny aýtdy. Seýledi ol Moskwanyň Berlindäki gepleşiklerden soň Amerikanyň resmiýetlerinden habara garaşýandygyny belledi. Russiýa sol gepleşiklere gatnaşmady.